Bismillahirrahmanirrahim. Ey cemaatler, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir sahabalarına aytıptır. İnni ra'aytul barihata ajaban. Ey sahabalar, men ötün akşam bir giň zat diş gördüm dipdir. Peygamberlerin dişleri vahiydir. Peygamberlerin dişleri haktır. Peygamberlerin dişleri vahiydir. Peygamberlerin dişlerine şeytan girişen değildir. Allah arassalayandır. İnni ra'aytul barihata ajaban. Ey sahabalarım, ötün akşam giň zat diş gördüm dipdir. Ra'aytu rajulan min ummati qad ihtawashathu malaikatul adab فجاءه وضوءه فاستنقذه من ذلك. Öz ummatumdan bir adamı gördüm. Ferişteler şoňa azap berjek bolup şörüňeşip duýdular dipdir. Ol adam başardığından dehretiljek ýa adamdy. Şoň dehreti amale salih ki şoň dehret kılması bolsun, feriştelerin öwüne geçip men şol adamyň dehretidirin, muňa azap bermäge jaýyňyz ýokdur diýdi. Ferişteler iýdine gidady diýipdi. Allah'ın ýanyna, ruhumuz Allah'ın ýanyna, insanyň qadasaty, insanyň hormaty, insanyň ferişteligi Allah'ın ýanyna izzeti, ine gör ulkan görjüňdir. ورأيت رجلا من أمتي يأتي النبيين وهم حلقا. Ey sahabalar, bir giň zat gördüm ötün akşam diýipdir. Şo dişiň içinde. Peygamberler tegelenşi otydylar diýipdir. Ama ana Nuh peygamber, Musa peygamber, İsa peygamber, 20-30 peygamber bir daire bolup otydylar. Bir halqa urup daşnaly otydylar. Näçe peygamber bir daşnaly otydy, näçe peygamber bir daşnaly otydylar diýipdir. Min ummatynyň biri şu peygamberlerin ýanyna gelýärkä teberrük okyp berin. Hak Resulullah'ın mübarek doğduklarından çıkıp sahabalarına aydın ketdi. Kullama marra ala halqatin turida فجاءه اغتساله من الجنابة فأخذ بيده فأجلسه إلى جنبي رواه الطبراني والخرائطي. Şu men ummatym peygamberlerin üýşip tegelenşip otururlaryň arasyna gelip oturjak bolýar diýipdir. Bir zat tok goýberýär, aralaryna gelip bilmeýär diýipdir. Ol üýşmelege barjak bolýar, bir zat tok goýberýär diýipdir. Şeýip gowulyp duqa aňyrdan bir amaly geldi. Muň amaly iň haram gelmerdi diýipdir. Gusul meselesini we iň haram gelmek meselesini ýadyňyzda bolsa, ozal bir giýje 45 dagy 50 dagy kamil aýdandyr zep şudety badyr. Eştin we halkydy eşitdirin hediyetden paýlan iki dünýäňde abad bolsun. Peygamberimiz aýdýar, şol adam hey peygamberliň üýşmeligine geljek bolýar, emma şon gowýarlar. Emma iň haram gelmellerdirin mennip gusle diye iğni pek gizmelidirinip, iğni ne pek gizmelidirinip gusle diye şon gusli bir amal şu üyşip gelip min elinden tutuyup getirip men ýanjadymda oturtdy we kawulmady diýipdir. Yani Resulullah aleyhisselam'da ýanjadymda turtupdurlar. Yani şu peklik, şu arassalyk, şu iğni ne pek gizmesilik şu dünýede Resulullah'ın mehabbetine yetirýär. Kıyamatda da Resulullah'ın hemtayesi olmağa yetirýär diýdigide. Yani iğne pek gezmek, başlan haram gezmek, şu dünýede hutbu din Resulullah'ın mehabbetinden daşaltýar we kıyamatda da Resulullah'ın ýanyna barmadan daşaltýar diýdigide. O görünüp duranda. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatyna men şi ajib giň diş gördüm diýip aýdan mübarek dişiniň bir bölükleri. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.